55-nji jelese Dersi Sunene Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. An Abdurrahman ibn Avf radıyallahu anhu kâle ubtilina ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem bi'd-darra fesabarna thumma ubtilina ba'dahu bis-sarra felem nasbir. Hazreti Abdurrahman ibn Avf radıyallahu anhu Pygamber Huda aleyhisselamyň ýaranlarynyň biri Aşere-i Mübeşşereden Aşere-i Mübeşşere diýýäni Pygamber Huda aleyhisselam öz zendigisinde, öz haýatynda on nefere jennet bilen buşlapdyr. Şolaň biri. Ol aýtýar ki, şeýle şeýle biziň ýagdaýymyz şeýle boldy ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýanyndakak Iman getirip, awaýly yslamda ubtuline, biz kynçylyklar bilen imtihan edildik. Narahatlylar bilen imtihan edildik. Otam biz şo kynçylyklara fesabarna, biz oňa sabr etdik diýip. Narahatlylar bilen biz imtihan edildik, sabr etdik. Emma ondan soňram Biz hoşluklar bilen imtihan edildik diýýär. Emma hoşluklarda diýýär sabr etmedik diýýär. Sahabalaň Kurandan, dinden düşünişmişdik. Biz umuman öz aramyzda birine kynçylyk düşende şoňa imtihanmyka diýýäs. Emma sahabalar näme diýýär? Hoşluklar bilen de imtihan edildik diýýär. Kynçylyklarda köp sen sabr etme bolýarsyň. Istigamat etme bolýarsyň, kefiň öňünde, gürrüňiň öňünde, tohmetiň öňünde, barmak çomaltmalaryň öňünde, äňgöçnama bolmaklygyň öňünde, tert bolmaklygyň öňünde kynçylyklar bilen biz diýe imtihan edildik, sabr etdik diýe. Summa ondan soňra ibtilina ba'dahu bis-sarra. Soňra giňişlik boldy. Ýer-ýurt giňeldi, musulman köpeldi. Hemme kişi Allah kuwwat berýän boldy, berekella berýän boldy. Mal Her ýerden gelmäne durdy. Hoşluklar bilen biz imtihan edildik, emma biz onda durubilmedik diýdi. Sahabalaryň düşmüşi Kuranyň bereketinden ki şolar hem kynçylyklary imtihan bilipdirler, hem hoşluklary imtihan bilipdirler. Janyň sag, keýfiň kök, öýüň gyzgynjak, öýüň üstüňde, oglan-uşaň ýanyňda, Maşyn aýaň aşagynda, halan zadyňy iýip otyň, içip otyň. Indi şu-da bir ulakam bir imtihan şi. Allah teberek we taala hem kynçylyklar bilen imtihan etýär, hem nimetler bilen imtihan etýär. We belawnahum bil hasanati we seyyiat leallehum yerjiun. Biz şolary imtihan etdik, näme bilen? We belawnahum bil hasanat, gowulyklar bilen. Nygmat berip dur Hudaý Taala, şükür etýärmi, etmeýärmi? Öňküden taatyny artdyrýarmy, öňküden ybadatyny artdyrýarmy, öňküden yhlasyny artdyrýarmy ki, Hudaý beripdir şuny maňa diýip. We belawnahum bil hasanati was seyyiat. Olar kynçylyklar bilen, narahatlylar bilen, perişanlylar bilen Hudaý Taala imtihan edipdir ki, öwrülýärlermi, öwrülmeýärlermi. Otam şu taýda musulman doganlarym, biz şu öz zindigimizdäki şu elli näme ýurt parahatçylyk, gäz diýseň şawlap duran zat, Elde näme suw akdyryp dursuň, gyzgynjak otag. Şu nemetleň içinde biz imtihanda gezip ýäs. Mebada şu nemetleň içinde bizden näşükürlik bolamasyn. An Enes ibn Malik radiyallahu anhu kal kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men kânetil ahiretu hammehu cealallahu ginahu fi kalbihi. Peygamberimiz nüftada Şu dünýä, dünýäň maly, dünýäniň metasy, dünýeki işiň, dünýeki ugruň näparum ugrugmaly? Näparum şu dünýäň işi saňa ýeňil bolsun? Güzeranyň ýeňil bolsun, günoňşuň ýeňil bolsun. Seň zendigiň rahat bolsun, Pygamber sallam ştada şoňa nusga öwredipdir. Men kânetil ahiretu hammehu. Her kimiň maksady ahyret bolsa diýipdir. Ýani wagan galben şul adam Ölüm ýadynda, kyýamatdan üçin pikir edip gezipýär, imanly gitsem bolýar diýip ulakan gaýgysy, oglan-uşagym dindar bolsun diýip şoň pikirinde, namaz namaz jemaatdan bi hiç ondan men galmaly dälden, üşür zekatyny men jaýynda bermeliden, hejap din diýanatyma dogry durmalydan, men kânetel ahiretu hammehu, maksady öz zindigisinde ahyret tutunypdyr, hakga şony ýüregine algyly, men baýat imanly gitmeklige zähmet çekmeli. Osam näme boljak diýipdir Pygamberimiz, Jealallahu ginahu fi kalbihi. Onuň baýlygyny Allah Taala ýüreginde goýjak diýipdir. Ýüregi baý boljak hem şol adamyň. Ýüregi giň boljak. Muşkilatsyz ki bolmar zindigi muşkil, hemişe muşkil bolýar zindigi. Emma ýüregini giň etjek diýipdir, ýüregini baý etjek. We jema'a lehu şemlehu diýipdir. Tamam şoň muteferrik işleri bar, muşkilatlary bar, bitmän duran zatlary bar. Şony Hudaý Tagalaň özi ony sebäp edip, muny sebäp edip, arada Hudaý Tagalaň özi şony dogrulajak diýýär. Sen şu wagtda mana edary işe gitýäň, umury maddy sen kem getirýäň, birinden garz alma bolýaň. Haýsy bir haýyr ki bize ýetende, şu zahyran mahluk tarapdan gelýär-de, falany dogrulady. Falany şo meň bergime kömek geçdi, falany meň falan muşkilim hal etdi. Şo tarapdan fakat birçe derset memnun bolmaly. Birçe derset. Ki şo memur da Hudaý tarapdan gelip dur. 99 Allah Taaladan bilmeli. Her kim maksady ahyret bolsa, Allah Taala baýlygyny ýüreginde goýup, we jema'a lehu şemlehu tamam şoň çaşygly umuryny, muşkilatly ki şoň etrafyny alypdyr. Allah Taala şony näme etjek? Dogrulajak diýýär özi. We atethu dunýa we hiýe ragymetun diýipdir. Dünýe o hem şol adamyň aýagyna şany ýykyljak, özi zelil bolup, burny guma süýkelip, dünýäň özi geljek diýýär şoňa tarap. Ýöne entejik zähmet bilen gün oňşugy, algysy, bergisi hemme zady rubarah boljak. Maksady ahyret bolsa, emma ýok. We men kanetid dunýa hemmehu. Her kim dünýe maksady bolsa. Şu garaz, gawy iýjek, gawy içjek, gawy ýatjak, gawy turjak. Halal bilen işi ýok, haram bilen işi ýok, dogry bilen işi ýok, egri bilen işi ýok. O narahat boldy, enesi narahat boldy, aýaly narahat boldy, hemsaýa narahat boldy. Bu zady aldamaly däl, aldamaly hiç parh edip batanok oňa. Maksady dünýe. Fakat dünýeki umurum bolsa bolýar. Garaz şu öz hassahaýy nefsanysynyň yzynda. Şoňa ýetjek ol. Her näform bolsun. Wam boldy, derset boldy, nuzul boldy, ýalan boldy, gybat boldy, töhmet boldy, parhyny däl. Şu maksady şu dünýe şoň. Onda näme etjek diýipdir. Ja'alallahu fakrahu beýne aýneýhi diýipdir. Garyplygyny Allah Taala iki gözüniň arasyna goýar diýipdir. Her nägadar köpeldigiçe günbe-gün beterräk näme etjek? Garyp boljak özi. We farraka aleýhi şemlehu tamamy umuraty ki muşkilatlary ki daş töwereginde bar, o günbe-gün çaşy urar, öňküden-de beter, we lem ýe'tihi mined-dunýa illa ma kuddira lehu, dünýeden-de ol bir mygdar geljek ki şoňa mukadder bolupdyr, şondan ezafa geljek ýa diýýär. Fakat şol mygdar geljek şoňa diýýär. Otam şu taýdan inşallah taala dünýäni Işlemeseň bolmar, äsli maksat ýürekde, oglan-uşagyň terbiýesinde 24 sagadyň içinde şi ahyrady maksat tutunmaly. O-da näme, amal bilen kökezme bolýar. Ki güne adajygy näme, bäş wagt namaz maňa saňa ulakan bir imtihan. Al haýýa ales-salah diýe, namaza garşy geliň diýip dur. Haýýa alel-felah geliň nejata garşy diýip dur. Şonda dünýeki umury äpberip namaz jamaata garşy gaýdylsa, Şol adam emeli suratynda näme? Ahyrete maksat tutanlygy belli bolýar. Bäri baş indi şo. Ýa haýsy bir ýerde dünýäň peýdasy bar, ahyretiň peýdasy bar. Ahyretiňe zerre berjek bolsa, şonda näme etmeli? Kenara çekilmek gerek. Haýsy bir zat bolsun. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu An Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Rawi Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu Pygamber sallam şeý diýip aýtdy diýýär ki, Kale innallaha teala ýekul. Innallaha teala ýekul. Allah Teala şeý diýip aýtýar diýýär pygamberimiz. Kurandan başga ahadisleri we ahadise kudusy diýýärler oňa. Pygamberimiz Allah şeý diýip aýtýar diýýär. Bu Kuranyň özi Allah Tealanyň kelamy. Hadis pygamber sallamyň kelamy. Indi hadisler bar arada hadise kudusy diýýärler oňa. Pygamberimiz näme diýýär? Allah Teala şeý diýip aýtdy diýýär. Kurandan başga bir zat. Onda Pygamberimiz aýtdy, Allah Teala şeý diýip aýtýar, Ýekulu ýebne Adam, Allah Teala adamzadyň ogluna, eý adamzadyň ogly, teferrag li ibadeti emle sadrak ginen diýipdir. Eý adamzadyň ogly, ybadatdan çürim wagtyňy faryg et diýipdir. Namazdan çürim, namaz jemaatdan çürim, zikirden çürim, Kuran okymadan çürim, Kuran öwrenmeden çürim, halal haram bilmeden çürim. Şunuň hemmesi ybadat. Ybadatdan çirim wagtyňy faryg et, onsoň men Allatagala diýipdir, seň ýüregiňi baý ederin, we esuddu fagrak, seniň garyplygyňdan men aýraryn diýipdir. We illa tef'al, ýok beýtmeseň, namaz bilen işiň ýok, halal bilen işiň ýok, haram bilen işiň ýok, Kuran öwrenme bilen işiň ýok, halal haram bilen öwrenme bilen işiň ýok, ýöne garaz adyň musulman gezip ýörsiň, Mele'tu ýedeýke şuglan. Onda seniň başyňa ýok-ýok işler getirerin diýipdir. Başyň şuluk ederin, umuraty zindigiň, günbe-gün muşkilatyň artar gider. We lem esuddu fagrak, seniň garyplygyňy men aýyrmaryn diýipdir Allah tebarek we taala. Otam şo taýdan inşallah musulman doganlarym Pygamber Hudaý öz mübarek sözi bilen şu zatlary bize düşündiripdir. Umuman biziň öz aramyzda din diýlende fakat ahyretiň gürrüňi kadyýatda, şu dünýäň gürrüňi şu. Ýa sen şu dünýe ugurda muvaffak bolmaklygyňa ýol öwretipdirler. Dünýeki umurda seniň malahym işiň ileri bolmaklygyna ýol öwretipdirler. Mundan aňyrda gawdat näme bar? Ýa düýnüň gün ştada ýa geçen çarşenbede dost bir şta oty. Hom on men ondan habarym bar, mal saklaýar. Sygyr saklaýar, goýun saklaýar, tana saklaýar. Hom abaýyl bir şta gelerdi. Başga obadan o. Abaýyl bir gelerdi. Onsoň arasyny küllen kesdi. O men oňa bir agyz soradym, sen heni bir işleň näjire boldy? Onda küllen zerer diýdi. Peýda ýok bu işden. O men bir agyz diýdim, sen işleňde yshara etýäňmi? Yshara? Yshara näme bolýar diýdi. Yshara şol bir zat ki, Pygamber Hudaý salam aýdypdyr, bir bendäň betbagtçylygynyň alamaty şu, öz işlerinde öz Rabbi bilen yshara etmese diýdi. Istihara diýenler näme? Kâne nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yuallimu ashabahu el-istihara fil umuri kulliha. Istihara şeýle bir zat, Pygamber Hudaý selam şony sahabalara hemme işlerini öwrederdi diýe. Kema yuallimu sureten minel Kur'an. Kur'andan öwretişi ýalak, şu Kur'any öwretişi ýalak, Kur'anyň sureni öwretişi ýalak, Şi istiharany öwrederdi diýýär. Şu gadar ähmiýetli zat şu. Bilenak istiharaň nämedigini bilenak. Istihara näme diýýär? Istihara diýerler şi, sen tutjak işiň bar, gitjek ýeriň bar, aljak gyzyň bar, gyzyň birine berjek. Bir sürü umurat bolýar zendigide. Şuň yzynyň haýyr-şer boljagy belli diýýär. Belli dä. Haýyr şer, haýyrda bolsa bolamaly, şerde bolsa bolamaly. Nämeligi belli dä. Sen gawy görüp dursaň aljak bolýaň, belli dä. Daşy jäjek, içi möjek bolsa bolamaly, belli dä. Onam sada, öňçe meşwere salýaň işiňi, şol işiň ugrunda bilýän adam bilen maslahatlaşýaň, maslahatda el çek diýse el çekmeli. Gyzy soraýaň, el çek diýseler el çekmeli. Tanýan adamlar bar arada. Palan şogul soraýaň, peýda ýok, el çek diýseler el çekmeli. Ýok, maslahat bilip durlar, gawy bilip durlar, tarapy gawy görüp durlar, işde gawy diýip durlar. Ozam şu saat indi gawy diýlenden soňra iki rekat nefil namaz okyp, ýa Allah diýip bir owadan dogasy bar. Arabiçe ýa-da sen bilýäň, men bilemok. Sen kadyr ýa-da men kadyr däl. Ýa-da men seň uly fazlyňdan isleýän. Ýa-da şu meň tutjak işim, her kim öz ýagdaýyna görä doga etýär. Şu gitjek ýerim, şu aljak gyzym, Şu gyzym şuňa berjek bolýan, ýa Alla şu dinime, dünýäme, ahyratyma haýyr bolsa ýa şuny ugrukdyr maňa. Şer-de bolsa ýa Alla meň başymdan saw. Türkmençeden sadaja dogasy-da, arebiçe beter owadan Allahümme inni estahiruke bi ilmik we estagdiruke bi gudretik bolsa owadan dogasy bar. Ony bir öwrenmeli, arebisini okyp barýarkaň çuban düşünip okymaly. Arebi doga çalamja kabul bolýar diýýär. Onam sen şony okyp dursaň işiň Hudaýa saldyň näme? Haýyr bolsa şuny hiç ugrugyp gitýär özi. Haýyr bolmasa daş oklaýar Alla saňa. Haýyr bolmasa, ýaman diş görýäň. Haýyr bolmasa, seň şu işiň ugrugyp gidene. Bir gadam artýaň we ýene bir gadam bolmady diýen, bolmasa el çek. Haýyr bolsa ýa-da ugrugyp barýan-da şeýle. Şonda sertlerse şonda haýyr bar. Indi äleken sadaja şu dünýäň gürrüňi, şu pygamberimiz şuny dünýäň hakynda öwredipdir ha bize. Ahyratyň gürrüňi däl. Ozan wagt diýseň dünýäň hakynda kynçylyk gelende hotba-hot diniňe eser goýýar-da. Onda ýol mysal ýançyň biri aýtýar-da, Ogul diýýär, serbaza gidipdir diýip. Taryh dölüpdir 24 aý. Bu-da jephede hyzmat edilýän wagt, o jeň wagty. 24 aý dolupdyr, indi gelenak diýip. Bir gün, iki gün, üç gün gelenak diýip. Namaza gaýgy edip barşyna, Esselamu aleýkumiň ýerine sag aman gelsin diýipdir diýip. Gapdalyndakylar eşidip duran. Beýlelinde sag aman gelsin diýipdir. Gaýgy edip barşyna, sen dünýäňe Dünýäňe kynçylyk düşse, diniňe-de agram berýär-dä seň. Sen şaşa rahatjak namaz okaýaň, öýdäkiler şu wagt çydaman derdinden üwrüp ýatamaz, sen näle namaz okaýjak sen gaýgysyz heý? Algyzly gelip gapyňy kakyp dursa, bilanespet Hudaý saklasyn, gyzyň gidipdir, oňuşman öwrülip gelse heý, nirje saňa gije rahatjak uky bar? Şo zatlaryň hemmesi boljak-ha. Istihara ýok arada. Oňam şikes diýýär izdiwajynda. Oňam erteki gün näme? Gurbaty, Hudaýyň ýazany. Hudaý seň bolup berşiň ora ýazypdyr o. Takdiri to der saýy tedbiri to. Sen tedbir zindigi galat, takdir zindigi galat. Tedbir zindigi durust, takdir zindigi durust. Soň Hudaý ýazypdyr, Hudaýdan aryl bolmaklyk olakam bir jahalat. Allah hemmämize towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.